Her wagt musulman doganlar iki mu'min adam biri-biri bilen sataşanda salam berşip we el berişse Hudaý tebarekleriň rahmeti we bereketi oň üstüne ýagýandyr. Hatda hadys şerifde gelýär, Resul Ekrem sallallahu aleýhi we sellem Ma min muslimeýni ýeltekiyani feýetesafahani illa gufira lehuma kabla en ýefterika diýýär. Ýagny iki musulman adam bolmar diýýär. Ki bir-birine sataşsyn, ondan soňra el bersin, şonjura bolan suratynda Allahu tebarek we teala hemme günälerini magfyret eder, juda bolmakala diýýär. Ne gadar Allanyň bagşyş kän, ne gadar rahmet kän. Biz günäkär, hemmämiziň günämiz bar, mäsum adam ýok, birje dostuňa sataşmaly, doganyňa sataşmaly, salam bermeli, eliň bermeli, eneden dogan ýanak bolup hemme günäň aýrylmaly. Musulman doganlar, karaýy küçek, padaşy bozor. Görüň, nägadar biziň pikir etmeýän zadymyz, ki günäleri aýyrjak bolup, şundan Mekgä gidilýär, günäleri aýyrjak bolup sadakalar berilýär, günäleri aýyrjak bolup gaşy esanat edilýär, geliň musulman doganlar, eger kinäňiz-de bar bolsa, biri-biriňizden narahatlygyňyz-da bar bolsa, salam berseň, el berşiň, inşallahu tebarek we taala Resulullahyň fermaýşyna görä bir däne günä galman günä döküler. Hatda ýene bir hadysda gelýär, Innel mu'min iza lakiyal mu'mine feselleme aleýhi We ahaza biýedihi fesafahahu tenaseret hataýahuma kema ýetenaseru warakuş şejer diýýär. Ýagny Resul Ekrem sallallahu aleýhi we sellem näme diýýär? Her wagtyky bir musulman bir musulmana sataşsa we salam berakany oň elinden tutsa, elini şeýdip gymyldatsa, güýzüň güni bagyň üstündäki ýapraklaryň dökülişi ýaly şoň günäsi zat galmaz diýýär. Ne gadar Allanyň rahmeti kän. Biz musulman doganlar el berişmeklik salamlaşandan soňra rahmete sebäp diýen şudur. Hormatly musulman doganlarym, dini yslamda salam bereňde sünnet edilen zat el bermekdir. Salam diýýänleri tanyşmaklyk üçin çyragy säbzdir. Ýagny äwwel salam, Esselamu aleýkum we rahmetullah diýmek, sataşmaklyk üçin çyragy sebzdir. Salam bermek doganlygyň we dogruçylygyň we muhabbetiň alamatydyr. Bil-ahassa salam bereňden soňra yzyndan el berişseň, ki hiç mugazzat günä galmaz diýýär. Muhabbet getirýändir, kuduraty aýyrýandyr. Hatda Resul Ekrem sallallahu aleýhi we sellem näme diýýär? Tesafahu fe innel musafahat tezhibu biş-şehna diýýär. Ýagny el berşiň diýýär salamlaşaňyzda. Salamlaşaňyzda el berişmek küllen kine küdür aýrar diýýär. Eger biziň bir nefere alagamyz bolsa, aramyzda semimiýet bolsa şoňa el beresimiz gelýär we el bermeklere höwes etýäs. Emma küdüre sew düşmenimiz bolsa el beresimiz gelmeýär. Salamda naçaram berýäs. Oňa görä dini mukaddes yslam şu muhabbeti köpeltjek bolup, arada semimiýet dogrulajak bolup, eý musulmanlar diýýär. Salam bereňde el ber çünki Allahu tebarek we taala rahmet şoňa nazyl bolar diýýär. Hatda Hudaý tebarek we taala şu salam bereňde el berişmekden bir gadyr hoş gelýär ki, bir adam salam beren suratynda el berişse iki mu'min adam üstünden rahmet ýagar diýýär. Hatda ýaňky hadysda aýtdyk, güýzüň güni ýaprak dökülişi ýanak ýaprak döküler. Aýa bir adam bir ýollap salamlaşanda, el berişende hemme günä dökülmeklikden beter rahmet bolarmy? Musulman doganlar, şu rahmete sebäp bolýan zat el berişmekdir. Gaýrat edeliň, biri-birimizden ýeňsämizi tüňňerdip, biri-birimize bir entek zat gerekli, ata oguldan, ogul atadan, är heleýden, heleý ärden, dogan dogandan bir entek zat gerekli gahar edip-de, mal gerekli birje garyş ýer gerekli gynanyşyp-da, Allahu tebarek we taalanyň şundir rahmetinden boş galamaýlyň. Pes gaýrat edeliň, şu sünneti aramyzdan aýyrmaýlyň, şu rahmetden boş galmaýlyň. Bu forum salamlaşmak kalplar bir-birine ýakyn eder, arada muhabbet köpeler, kine aýrylar. Her ýerde muhabbet kän bolsa, kine aýrylsa şuny biliň Allahu tebarek we taala rahmeti nazyl bolar. Pes musulman doganlar el berişip salamlaşmaklyga musafaha diýerler. Musafaha perişdeleň ahlagyndandyr. Hatda hemme perişdeler başga ybadatlary bolmasa-da, mükellef bolmasa-da Allahu tebarek we taala tarapdan destur diýýär. Haçan salamlaşsalar bir-birek el berişmeli. Nämäň alamaty? Şuň her bir rahmetiniň we sogabynyň käliginiň alamaty. Pes musulman doganlar gaýrat edeýliň, salam bereýliň, salamlaşanymyz el berişeýliň. Ýa Mekketu buthil ensama fe zuýufuki ehdewki wiama we riýadu.